Zady şey dip nemeden alıp gidende şonda maňa şatlykçy hif bolýarmy, ol kelwan ýene bir zat bolýarmy jelepler bir topar. Şolaram maňa basyş edip seni mäzir alyp gidýäs diýip maňa bir topar ses iýerdiler. Şonda şol wagt men video çekdim da aýtdym siz diýdim, "Ene siziň sesleriniz" diýdim. "Siz meni gorkuzyp bilmersiňiz" diýdim. Azat näme edenini özüm bildi. Biziň her gaýsymyzam näme edýänimizi bilýäs. Bizi basyryp bilýäňiz, öldürüp bilýäňiz, zat edip bilýäňiz. Olam nezakony zatlar. Ona de başga guramalar bu tarapdan siziň özüňizi iýerler. Çeýnärler. Sebäbi biz bu zatlary uje dokumentalny ýygnap otyrs. Indi ona yetmez, geplemän oturmaz diýip bolmaz indi. Indi ofitsialny resmi tarapdan biz uje şu işleri taýinlap iýerip zat edip başladyk. Öňküsündenem güýçlendirdik hereketlerimizi. Ýene de goşşak zatym şu ýerde men size aýdaýyn. Şu gezek biz öz nişanymyzy yeteriz. Şu gezek siz bizim qaharımızı getirdiňiz. Ýene de bir gezek aýtjak. Mahkama, silavikler, güýçnemeli toparlary, ýene bir zatlar, politseyskiler zatlar. Siz häzir bize karşı bir zat etseňiz, 6 aýdan siziň özüňizi basyp otyrlar. Ana şatlykçy huýewam uje nemetdi. Başgalaram basyp başladylar. Siziň himmäňizi spokoýna korrupsiýa diýip basyp bilerler. Siz gaýtam şeýle özüňizi halas etjek bolsaňyz, siz häzirden başlap uje halkyň arkasynda durun. Bize uje yetirip durun, edip durun işlerinizi. Käbirler uje biziň arkamyza geldi. Durdy. Uje bize iýerip durlar, geçirip durlar, daşy tohum barada da bir topar nemeler uje yetip dur bize. Maglumatlar. Haramow barada, Hramow diýen haramzada barada. Bularyň hemmesi huýçynyň marionetkalary, oýunjaklary. Meniň hayran galýan ýerim şu ýerde Türkiye Turany kurjak bolýar. Bizem şu Turany bizem kurjak. Bizim üçin kakras ki şu gowy